Salam. Men 23 yaşında. Özüm obuda yaşayan. Özümüz bir dayıhan maşgaladan. Kakam obamızda muğollum olup işleyen. Men özüm aradaysam, kakam bizi çağılığımızdan bek sakladı. Kakam gırpa, hamrak bulan son kâin bir daşa hiç çelik çıkarmadı. Bizim söýüg bilen işimiz bolmadı. Menne okumak arzuğumda ama yüreğim dedi. Okusam dep yürüyedim. Özümem goňşy obamyzda tikin tikýädim. Soň Allah dileglenmeşdi. Bir gün kakam daşary ýurda agam bilen bile ugrutjakdygyny aýtdy. Men şeýle bir begendim kakamyň şo diýenine. Ananyp bilmän ýürürdüm. Kakam gyrpa bolan soň öýdenim çykarman soň bu sözlerine men guş bolup uçdum. Okuw çakylygym çykdy. Men begenjime Aşgabatda wiza batyrmaga gitdim. Kakam, agam, men hemmemiz bir aýlap diýen ýaly Aşgabatda bolduk. Şol wagtlarda agamyň ýanyna bir ýigit peýda boldy. Has dolsy ol kakamym, agamym tanýady, salamlaşýady. Olam şo ýerde wiza batyrmaga baran ekeni. Şol ulan maňa şeýle bir seredýädi. Men serem okdum. Onda da bir hili garaýşlaryny üýtgeşikliginiň barlygyny duýýardym. Garazol 5 ýyllap şu biziň barjak yerimizde okan ekeni. Şu wagtym iş sapar üçin barýanyny aýtdy. Daşyndan şeýle bir seriozdy. Soň barsaňyz kösenmersiňiz men kömek ederim diýip öz nomerini berdi. Agama da, maňa da. Garaz hemmemiz bir wagtda bir günni bizamyzy bastyrdyk da ýoly düşmäge şaýlandyk. Öýümizdekiler bilen saglyşyp gaýtjak bolamda ejemjanyň men ellimde tutup aýdan sözlerimi da ýadymda. Ol maňa gyýdym. Şu wagt içinde sen men awraýym bolup gezdim. Munun bir anada sen okuwuň bilen bol. Başga da başyň galdyrmagyň nipdi. Menim gülüp eje sen menden arkaýym bolýdym. Soň men gelip kän bir öwrüş bilmän ağlap başladım. Öz ýurduma ta geljek ýeri ýok ekeni. Garaz bir gün bir iş bilen oglany jaň etmeli boldum. Bir iş bilen. Garaz şondan soň ol maňa jaň etip başlady, himýet başlady. Özüniň meni halandygyny, emma kakamyň, agamyň ýanyna aýdyp bilmänligini aýtýady. Men olsa bu ýagdaýa bir hil bolup, zatlar maňa ýazmaň diýdim. Sebäbi men ejeme aýtýar kelýände diňe okuw bolmaly. Oňdaşyndan hem işleýärdim. Iş bilen okuw bilen hiç saat ümitlerimokdum. Onu da ol günne her 5 minutdan näýe maňa ýazyp başlady. Aralygynda bolsa meselemiz çyksa agama da maňa da kömek edýärdi. Garaz ol biziň şu ýerdäki howsarymyzdy. Onu da men başga zatlara ümitin bermejek bolup, oňa hiç bir zatda jogap bermeýärdim. Günleriň birinde de beýle zatlary ýazmadylygyny haýyş edýän edim. Men okuwumy işim bilen ýepýärdim. Şeýdimde eýdigder hat ýazyp duran men ony telefondan blok etdim. Şeýdip iş ýerime bardym. İşläp durkam ol iş ýerime bardyr. Men ýüregim ýarly. Bu ýagdaýy agam biläýse diýip gorkdum. Haýyş etdim. Ol bolsa egerde telefonun blogumy açmada gitmejekdigini aýtdy. Menim bolýa jogap ýazmalygymy aýtdy. Men oňa jogap ýazjakdym hem sözlerine jogap berjekdigimi aýdyrymdan soň ol gitdi. Şeýlelik bilen bir ýyldan soň men oňa bilen gurlaşyp başladym. Kalbimde oňa bolan duýgu başlandy. Bir hil mulaýymjak bowurup başladım. Beýle duýguny öňüň men hiç wagt geçirmänim başymdan. Bara biz gurlaşyp başladyk. Men guş bolup uçajak bolýardym. Hem gowurlýardym. Emma bir wagtdan soň ol üýtgäp başlady. Näme üçindir iş ýerimdäki oglanlardan gabynyp başlady. Sehelzada artarap başlady. Men düşünürjek bolmalym. Men sözlemeňe hiç bir zat täsir etmeýärdi. Men iş ýerimdäki oglanlardan şeýle bir gabanyp ters jogaplar berip başlady. Men ahyry näme etjegimi bilmän
şu yerden işten çıktım. Olsa maňa menini ýadadım senden bagtly bolup kim bilen bolsaň diýdi-de SMS ýazyp telefonu menden bloklady. Men hiç sada düşünmedim. Men birinji gedek şeýle doýgu bilen süýpdim ahyry. Şondan soň men şeýle bir ýala çagdaýda günni aglap ýatýardym. Menden hiç şeýle jan gitmedi ýar edipdir. Bir günem men joramyň elinden jan etdim. Ol men sesimi eşitip öçürdü-de onunam janmarma ýal etdi. Men bu bolýan zatlary hiç düşünip bilemokdum. Ahyry men hemme dadyň anyny etdim. Asyl olaglynyň 7 ýyl bäri adagyl ekeni, basym toýlar ekeni. Emma men bilen bolsa, meni owamyzda hiç bir ýigdiň sözüniň geçmeýäni bilipdirdi. Men bir owa düşüm bilen jedil edipdir. Maňa sözüniň geçirjekdigini, meni eýdinni algatjakdygyny olara söz beripdir. Şeýdip hem ol jedille utupdyr. Garaz, bu zatlary bilenimden soň men hiç ýyl ýaşasymam gelmedi. Üns vermejek bolsamam kellemde diňe şol bir zat. Basmam olaň toýlary. Emma onu da bir ýerden çykyp meni bagyşla bar zat unutup bile bolar diýen sözüne garaşýan. Ýene-dem şeýle bir söýýän. Hiç kim gözüme de görnenok. Dogançygym Allah bar ýadymdan çykaryp bilemok. Şol toy bolmalan bolsa, men şonu bagyşlap biljek derejede söýdüm. Ene şeýlemen balym. Kim men bir zata düşünemok. Daşar ýurda gidýän gaýrlaryň howsarlary bolmaly, türkmen olanlary gaýrlara näme üçin beýle jebir çekdirýärkäler? Näme üçin? Özlerim bile kimi zata düşünüp bir bolsa hiç zata düşünemjok. Nämeň jedeli? Nämeň utuşy? Men onu söýdüm. Ennem nädip ýaşamal bilemok.